بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. صدق الله العظيم. Hürmetli mümin Müslüman doğullar, Huday Tebarek ve Teala hemmenizin etýän taat ibadetlerinizi bu mübarek aýlaň içinde Hudaýyň dergahyna galdyrýan gollaryňyzy, açýan ellerinizi, Allah'ın dergahına etýän dogalaryňyzy, sanayan tesbihat ve takdisatlarınızı Allah öz fazl-ı kerem bilen hemmenizden kabul etsin. Hudaý Tebarek ve Teala emniyeti, can saglygy başımızdan ayırmasın. Dini celesele hemişe şeýle ýürüp durup aýtýan eşdiýärlere Allah amel tawfigyny hemmemize nesip etsin inşallah. Hazreti Mahtumul İşan bir böleginde aýtýar musulman dogully: Ey yaranlar, ol dünya baran barda gelen yok. Ey yaranlar, ol dünya baran barda gelen yok. Tirik ölük halından haber hatir bilen yok. Ey dostlar, ol dünya baranma emme gelen yok ha. Diýirledi, ölen adamlaryň halından, ýagdaýyndan hiç bir haber hatir bilen yok. Çarhy felek elinden ağlan barda gülen yok. Şu dünyanın elinden ağlayanken emme hiç bir gülýän adam yok şarkı felekin elinden. Yalançynyň wefasy ýokdur diýsem yalan yok. Ey şu yalançy dünyanın wefasy yok ha diýsem yalan aýdamak men dogry aýtýandypdir. Wefa yok şu dünýeden dipdir. Hazreti Mahtumul İşan kuddise sirruh. Akyl edin gardaşlar, könelerden galan yok. Dünýäge bil baglagan galdy ziyan içinde diye. Dünýäk bil baglap haýky dünýä bolýan adam ol ziyan içinde galdy. Hudaý Tebarek we Teala hemmemizi ahiret gaýgysy bolup iman we amel salihin içinde ýaşamak hemmemize nesip etsin musulman dogullar. Geçenki jeleselerde Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anhuň mübarek gurrun etdi musulman dogullar. Bir täze aramyza gelen mihmanlaryny Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas'ın kän dersleri allyk, on imani, on şojaati, Resulullah aleyhissalama muhabbeti. Emma Hazreti Sa'd'ın olakon geçen jeleselerde bolan wakaýasy iki däne dogany batdy. Bir dogany Hazreti Umeyr ibn Abi Waqqas 16 ýaşynda Bedir jenginde 16 ýaşyndaky sefini belli edip Hudaý peýgamberiň hattyna geçip şahadet derece yetti. 16 ýaşyndaky ballasy. Emma ikilenji dogany geçen hafta gurrun geçti. Utbet ibn Abi Waqqas Hazreti Sa'd'ın dogany ha. Bir de öz hattyny, sefini belli edip kafirlaryň guruhuna geçip bir iş edipdi, yer göğüne sygmady oň eden işi. Geçen jalesy gurrun geçti. Oň eden işi näme etdi? Hazreti Sa'd'ın iki doganma. Biri şahadet derece yetiye Bedir jenginde, emma ikilenji dogany Utbet ibn Abi Waqqas Uhud jenginde bir iş edipdi, yer göğüne sygar ýaly musulman dogullar. Ol Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam bir daş atyp Resulullah aleyhissalamyň mübarek etekden dişini gasyrdy. Bir de öz sefin belli eden molly. Hudaý Tebarek ve Teala hemmemizi ak ýoly, ak hatty, ak sefi belli ýerlerden etsin musulman dogullar. Enemiz Hazreti Aýeşe radıyallahu anha rivayet etdiýär İmam Buhariň riwayetinde فإن نبي الله أخبرنا أن إبراهيم لما ألقي في النار لم تكن في الأرض دابة إلا أطفأت النار. Bir meşhur, maruf Kur'an-ı Kerim'in gıssati Hazreti İbrahim Halilullah'ın gurrununu hemmeňiz eşitdiňiz musulman dogullar. Şol gıssany içindäki bolan bir wakaýasy bilen enemiz Hazreti Aýşe Resulullah aleyhissalamdan rivayet edip bize eşitdirýär.
Hazreti İbrahim oda oklanan wagtynda bu gadri ot güýçlimişdik. Näçe meter gapdalynan bir kuş uçup barýan hawada şoň hararatini gyzgyny kuşun özi ýere gaçýamışdy. Ýani şu gadri ody güýçli bolan soň. Oğam her heywan lem tekun fil ardi dabbe yerin ýüzünde bir bygyrdayan, bir jandar, bir gymyllayan jonbendeyi bolsa şol ody söndürmäni İbrahim Halilullah garşyn kömekleşýärler. Her gaýsy yerin ýüzünde bir gymyllayan zat bolsa şol ody söndürjek bolýar. Şu heywanlaryň arasynda bir gijejek garynsygyny görüpdirler. Bir gijejek garynsyga bir daha da ağzına bir damja suw jagaz alaqadany, bir de şol ody söndürmäne barýar. Garynsyga gaýtdyrlar, sen şuja heykeliň bilen ağzyňdaky soğuk näçe meter gapdalynan geçilenni kuşlary gaçyrýa şo gyzgyn sen näzire barmaly, näzire şuja suwuň bilen söndürmeli ony. Olay dipdir, söndürüp başarmajagyn bilýänipdir, emma sesim belletýänipdir, hattym belletýänipdir. Hudaýyň dostuny, Hudaýyň peýgamberini yakallardan ne, şoň odun söndürýärlerden bolsam bolýar dipdir. Men öz hattym belletýän, men Hudaýyň dostuny yakallardan ne, söndürýärlerden bolýan ýakadan sırfynýan dipdir. Hudaýyň dostuny, Hudaýyň gawwerýärlerini gawwermek, şolaň ýüzünde gezmek, ýani Hudaýyň dostu bolmak musulman dogolla. Başa gelen göz görer, boljak zat elbette bolar. Ajal ýetse adam da öler. Emma gurrun ştada asli muhim gurrun, sen janyň çykan wagtynda haýsy sefde bolup gitýäň. Haýsy ýagdaýda bolup gitýäň. Haýsy hatda geçip gitýäň. Gurrun şoň üstüne musulman dogolla. Hazreti Sa'd'in iki dogonma, biri Rasulullah aleyhisselam'ın sefin hattyn bellep şahadet derece etdi. Emma o bir yer göň sygar ýalymy Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek diýişini degdi musulman dogolla. Gawlaň ýüzünde gezýän adam Hudaýdy kökleýändir. Oturan jemaat her gaýsymyz bir ýerden Hudaý Taala bir-birimize sataşdyrýar. Gawlaň ýüzünde gezýän gawlary Hudaý Taala kökleýär musulman dogolla. İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyh Hanbali mezhebiň başy İmamul Muhaddisin niýlemişdik. Bir şähre mihman bolup gelýär. Ýatsy namazy bir mescide barýar, namaz okuýar. Namaz okuýandan soňra bir gurbet şähriň içinde şo mescidde galjak bolýar. O mescidin azançysy mujawwiri maňa ijaza bermeýär. Bu mescidde adam galdyrmaýar. Garibe da bolsa has tanılan akdiye. İmam Ahmed ibn Hanbal özün tanıtmaya, tevazu ondan pesperliginden men İmam Ahmed ibn Hanbal diýmeýär, ýogsa mon adi awazysy, şöhreti tamam aleme ýaýragylha. Eger öz aýtsa, ony her kim öýüne kitjek bolup kelle de ýarylşyjak. Bolýa ýatyrmasaň diýip mescidden daşary çykýar. Daşarda galjak bolýar, ýanky mescidin adamysy ýene gelýär, ýok, bu taýda da galmaly sen. Bir de keplemeye bolýar, hyýabana çykýar. Hyýabanyna indi ýatsak bolýar, ýatsydan soňram da bir serwaz gelýär, bu hyýabanyna ýatmak ýok diýär. Onda men jaýym ýok, men bir garibe gurbetden gelen adam. Onda men goltugyna girýär, bir de özüni tanıtyran kimdigini. Goltugyna girýär, idirdetýär, ekdiýär, bir çörek pişirýäniň bir nanawaýyň gafsynyň agzyna Hazreti Ahmed ibn Hanbali şotak ştada sen gala diýip bir çörekçiň öwüne eltýär. Oňa bir takır tukur sesi eşdiýär, o nanawaýçy çörekçi gafyny açýar, görse bir musafir adam bir serwezinden, ýüzünden belli ýadawlyk ba, seferiň min ýadawlyk üstünde ba, öýüne salýar, mihman etýär. Saçagyny ýazýar, muny saçaň maşynyna oturtýar İmam Ahmed ibn Hanbali. Oğam ol adam öýüň eýesi şo çörek pişirýän adam gymyllasa subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Her bir hareketinde, her bir demini subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Her gymyllasa her demini bir tesbih aýtýan bolmaly. Oğam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyh sorapdyr mundan, "Sene ajap bir ahlagyň ma?" diýipdir. "Hasandan märşiňe öwrenişdiň" diýipdir. Onu ol çörek çay dipdir, çörek pişirýän adam
Men näçe wagt bäri dipdir, mun temrin edip ýön. Temrin etdim ey musulman dogullu. Ahlagy temrin etýämişdik la. Geçen jelesede de geçti, gıybetin terk etjek bolup bir ewliýalaň biri, gıybetim terk etjek bolup her gıybetimin beraberinde birun arada tutmaly boldum diye. Şo gıybetim goýjak bolup, ýalňyşyp gıybete barýan arada tutýan. Bu bilen gördüm galmaýa. Indi men jübimden mal çykararyn ýemde, bu gadry mal adamga worýamışdyk, gıybeti kullen her gıybet etjek bolumda çykarjak malym ýadyma düşýär, gıybet galdy diye. Ýani ahlagy temrin etýämişdik la. Ama çörek pişirýän aýdypdyr. Men näçe wagt bäri şunu temrin etip ýönüpdir. Inni demalýanym ýaly her demim bilen dilimde aýtmasam bolanaq dipdir. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah dilinne barmışdyk. İmam Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyh aýdypdyr, Hudaý da saňa onu olokon paý berendir dipdir. Allah sen boş goýjakmy, saňa Hudaý bir paý berendir, näme paý Allahyň Hudaýdan dipdir. O çörek biçirýän aýdypdyr, Hudaý hawa maňa bir olokon paý berdi dipdir. Näme doga etsem dogam kabul bolýar dipdir. Näme doga etsem dogam kabul bolýar dipdir. İmam Ahmed ibn Hanbal aýdypdyr, näme doga etseň dogam kabul bolýarmy dipdir. Hawa dogam kabul bolýar, meger bir dogam kabul bolmady, men şoňa häzirde fikrim harap dipdir. Näme dilesem, näme doga etsem berilli, bir doga häzirde maňa berilenak dipdir. Onda näme dogaň berilenak dipdir. Şu adyny eşdiýän, şu şöhratyny eşdiýän, şu arasalygyny eşdiýän, ilmini eşdiýän, gawlygyny eşdiýän, İmam Ahmed ibn Hanbal ip alymyň adyny eşdiýän dipdir. Özüni görmek nesip bolanak dipdir. Şu dogan kän etdim, häzirde Hudaý maňa nesip edenak dipdir. İmam Ahmed ibn Hanbal ewne koturan alim dämi? Ha wallahi laqad jaa Ahmed yajurru ala rijlayhi ila makhbazik. Ha wallahi dipdir, şu Ahmed iki ayağı bilen süýrenip sen çörekçiňe geldi dipdir. Yani sen dogaň bir daha da Hudaý senden kabul etipdir dipdir. Sen gawlary izarlap, gawlaň arasynda menne gawlar gawrýan diýen bolsaň, Allah menne saňa kökledi, ayagym bilen saňa men geldim dipdir. Men Ahmed ibn Hanbal dipdir. İmam Ahmed ibn Hanbal'ın bir gaw etýän dogasy barmyşdyk musulman dogully. Hemişe İmam Ahmed ibn Hanbal aýtýarmyşdyk, Hudaýa iman meren gullongdan imany alma. Nagat olakon doga. Hudaýa iman nesip edip, iman beren gullongdan bendelengden imany hiç wagtda alma diýmişdik. Hudaý tebarek we taala hemme musulmanlar eserlemiz bilen inşallah imanna ýaşap, iman bilen dünýeden geçmek nesip etsin musulman dogully. Sen öz ýoluň her bir adam jan berip Hudaýa garşy gitjek. Emme gurrun şınsını asıl muhim mesele adam haýsy sefde, haýsy hatda bolup gitýär. Adam ogly özün bilmän, gadam adajak sen. Hazreti Mahtumun Nişanat awadan aýtýar musulman dogully. Adam ogly özün bilmän, gadam adajak sen. Eýäniň emrin tutman, öz göňlüňe gidejek sen. Hudaýyň buýrugyny tutmany öz ýüregiňe were gitjek bolýan dipdir. Dünýäni gyzgyn tutmagyn, işin gör bikar yatmagyn, mahtumly unutmagyn gidejeksen dip Hazreti Mahtumul Nişan. Şal forsatyň içinde musulman dogully, gönünen adam hattyny Hudaýyň we Peýgamberimiziň aleyhissalatu vesselamyň ýoluny intihab eden adam, gönünen adam. Hazreti Ali radıyallahu anha bir sorapdyr da takwalyk näme? Hazreti Ali aýdypdyr, takwalyk diýeniň tenzile amel etmek dipdir. Yani Kur'an'a amel etmek. Aklyňy werede. Men aklyma sygmaýa, ya jamiň mubtala bolan zady, dige oňa barmasaň oňup bolmaýa. O zatly bolmasa indi bolmaýa. Ýok, bir tenzile were amel etmek diýär musulman dogully. Sen hattyň belli. Sen Hudaý we Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselamyň ýolun begellep şoňa were ýaşamaly. Sen keyfin bozuljakka bolsa, gewüniň dewiljakka bolsa, keyfin kök bolsa, sen onda Hudaýa bende boljak. Emme bir az gynçylyk başyňa gelse, keyfin gaçjak bolsa, gewüniň dewiljek bolsa, saňa gynçylykly ýerlerden geliberjek bolsa, aý bu akla sygmaýar, jamiň bolan zady diýjek bolsaň,
Sen häzir hatta kamil girmendirsin. Resulullah aleyhissalatu vesselam ey musulman dogollu, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şeytanın oyunlaryny bozmana geldi. Resulullah aleyhisselam bir yolla keyfi bozuldu. Gevni devulli, kıyınçılıkları gördü, daşları iyiydi, hatta mübarek dişini verdi, teşi yolla bize şeytanın oyunlarını bozup, bize ak yol kökezmeden süreyim. Seni hon biraz keyfin kaçacak bolonda, ay bir akla sığmaya ya cami kıyın moluptur diysen, sabretmeli yerinde yok sen musulman da on bir bolmadı. Hazreti Mevlana, Odal zeren etdim diye. Zeren olup dünyanı ütkötecek boldum. Dünyanı tağir verecek boldum. Sonram akıllandım, özüm tağir verdim diye. Özüm ütköttüm. Odal zeren etdim, dünyanı ütkötecek bolyattım. Sonram akıllandım, özüm ütköttüm, hem zat doğrulandı. Men aklıma sığmaya deyip Hazreti Mevlana yine dünyanı ütkötecek boldum diye. Emme bir toforla va ay bir bolyan zat boljak ki kim näme adam agylyndan bir zat çykaranda şu gürrüňle boljakmy? Bir toforla va dünýäni ýetgetmek gürrüň dursun ha dini ýetgetjek bolýaly. Bu akla sığmaya, bu bolmaya dip. Ey musulman dogollu, din Hudaýyň goýan kanuny. O Resulullah aleyhisselam'ın ak ýoly oňa baýat teslim bolmaly. Din akyllar, din nakl akyllar. O sen dini tağir vermeklik bu musulmançylykda ne sen keyfin iki ýagdaýda da sen hoşyňda hem gynçylykda şo ýolla Hudaýyň ýoluny bolsaň gönenmek şoňsynda musulman dogalla. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh düýäň üstünde meşdik bir aýdypdyr, ey Ömer Hudaýdan gork diýipdir. Şu zamanaň adamlar bolsa özümüz bolsak näme diýeriz? Näme etdim men eden işim mam näme? Hazreti Ömer şu edaleti bilen maruf Hazreti Ömer düýäň üstünden şo tadan ýere düşäkadan maňlaýyn sejde gurtdyr. Ömer kim bolupdyr Hudaýdan gorkmany? Ömer kim bolupdyr Hudaýdan, Allahdan gorkmany? Näme Hudaýdan gorkmany diýipdir. Bular wezden nagat Hudaý we Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'yň ýoluna teslim işlikle musulman dogalla. Adam özün tağir vermelidir. O men aklıma sığmaya ya bir dinin aýtýan zady, bir bolmaya jamiň bolan zady, mubtala bolan zady ýok musulman dogalla. Sen hatdyň hem hoşyňda hem gynçylygyňda Hudaý Peýgamberiň ýolu bolsa, şol adam gönenýär. Behterin fursat şu mahal şu mübarek aýla adam bir özün tağir berdirmeli, özün bir agyr ýeňil etmeli, özün bir hesaba çekmeli. Yaş näçe bardyr? Bir men etýän emellem näjire? Bir 80 ýaşyndaky ýaşly adamlaryň bir Allah rahmet etsin täzelikde dünýeden geçdi. 80 ýaşynda ha hemişe kaza namaz okuýar. Oňam 40 ýaşymdan bäri şuna 80 ýaşymda bolsa 40 ýyl bäri kaza namaz okuýan. Onu 40 ýyl bersen kazanmamy? Ýok. Kazam ýok diýe ýaşlykdan namaz boýnuma düşüp namazym goýamak diýe özü hüjrede geden adam. Ondan näme kaza okuyan, ay ýaşlyň namazy boljakmy adamyň fikri bir ýerde, o namazlary da ýene kaza etýänni. Ýani özü nagat bir iman, nagat bir musulmançylyk, nagat özlerini tağir verdirmeň, özlerini bir Hudaýa bendi etmeň bernamasynda myşdyk musulman dogalla bulla. Inki kän ýaşaýan heýwanlaryň bir insanallaryna algyr kän ýaşaýa diýilýär. Emma algyr bir ýaşa baranna dırnaklar ulalya, çünti ulalya, on bir iyimek, bir şekar etmek mına gyn bolýar. Kanatlar bir-biriniň içine girjeşýär, uçmak da myna gyn bolan wagtynda iki ýol intikab etmeli. Ya şol ennamyndaky bazatlar aýyrmany özü ölmeli bolýar. Ýok, ýa-da bir gynçylyklar tahammül edip, daşa çüntin wurakadan dewip dırnakların daşa wurakadan dırnaklarını gaçyryp, kanatlarını öz agzy bilen jontup, gaýtadan bir hayat, ýene bir zindigi, ýene bir ýaşaýyş başlaýar. Eýni şon ýaly musulman dogon, ýaşyň 40-a baran bolsa, sen näçe wagt Hudaýdan daş ýaşan bolsaň, bir adam özün bir medennede bir fursat gelýär, şonu bir gynçylykly, günäli her ýerden sen gawapdy, terk etmek gyn bolsa da, bir özüň bir agran bir akadan tawba edip özüň bir üýtgetmeli wagt gelýär.
Şu fursatı ganimet bilmeli musulman doğan. O da hemin behterin mübarek ayla, bereketli ayla. Recep ay nämeden bolsak da geçti. Mereday yartından geçtik Şaban ay. İnni öwde Ramazan mübarek ba musulman doğullu. Allahümme barik lana fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Hudaya Recep bilen Şaban'na bize bereket ber, mübarek aylandır. Bereket ber, yani bizim dinimiz, dünyamız, ömrümüze bereket gerek musulman doğullu. Adamın dinine, imanına, dünyasına, içeriğine ve ömrüne bereket gerek. Bir tofor alimle göstur 30 yaşındamıştıkla. 30 ile 40'ın arasında 300 kitap yaptırla, 300 hordiyi kitapları yaptırla. Yani ömürleri mübarek. Ömürleri bereketli. Resulullah Aleyhisselam Recep bilen Şaban bize mübarek aylandır diye. Ey musulman cavan doğullu. Bereket beter muhim zat. Sen hem dinine, hem dünyana, hem ömrüne. Emme şu bereketi inki olukon ayırıyan esbablan biri günah. Şu adam günah etyen ma hasım mahfi olayan günahla, halvatta etyen günahla, şu halvatta bolayan günahla kullen sen bereketi zindiginden ayırıya. Sen hem dininden, imanından ayırıya bereketi, hem dünyandan, cübünden ayırıya bereketi, hem ömrün bir bereket etye. Ey bir toforlu va günah etye, hi onda da gezip öyle dünyası qavi. Yok musulman doğullu. Günah etyen adam eseri günah minne görünmeye deyip ağlanmasın. Çon günahın eseri şımat görünmese de 40 yıl sonra da köküz başlaya diye. Bir tofor adamla ulolan vaktinde şol yaş vaktindeki eden günahlarının eserini ulolanına çektiriyor diye Huday Teala. Tövbe etmesen. Yani bereketini sen günah şımat et ya hoş geçmiyor ya hiç tat bolanak dünyası kavvalıp bariya. Yok musulman doğullu. O günah senden bayet bereketi ayırmalı. Şımat bolmasa 40 yıl sonra hem köküz başlaya diye. Evinçeki bereket ayıryan zatlı günahdır. Başardığımızdan şu mübarek ailen içinde günahdan hemişe daş düşmeli. Emme şu mübarek ailen içinde özümüzü, ahlakımızı, etyen işlemimizi köfeltmeli. Günahlar azaltacak bolmalı. Temrin bilen ele geliyor musulman doğullu. Hazreti İbrahim Edhem Kuddise sirru bir gel vaydıptır da bereket diyeni diptir. Men berekete inanmayan, bereket diyen näme diptir? Hazreti İbrahim Edhem aydıptır. Küçük it her yılla näçe gedek çağalaya diptir. Her çağalanna näçe tedat, näçe edet çağalaya diptir. O da her çağalanna bäri baş 7 dänäni çağalaya. Onda koyun niptir. Her çağalanna näçe dänen çağalaya. Näçe däne kuluçuk dünya getiriyor. Olay diptir. Hay 2 däne gaty bolasa koyunun 3 däne bolýandyr diptir. Haýsy bir ýerde kende maksalynýa diptir. Onda ol adam koyun kende maksalynýa diptir. Sürü bolakadany haýsy bir düzlerde gezýär diptir. Ol adam koyun kenge diýär diptir. Bereket diýäniň şidir diptir. Bereket diýäniň şidir diptir. Yani şeýle damagy salynsa da, şeýle az dogursa da, emma Hudaý bereket goýupdyr, dağ dereler doldurup gezýär, goýun bereketi bolansaň dipdir. Ol adam aýdypdyr, nämeden min illeti näme, sebebi näme dipdir. İbrahim Edhem aýdypdyr, bize gerek gurrunga jawan musulman dogullu. Şu elingdäki guşy, şu wagtla, şu forsatly, şu aýla, şu giýjeli, şu gülle ýöne geçmesin üstümizden. Hazreti İbrahim Edhem aýdypdyr, goýun giýje bollumy? Medennede ýatýa, bereket wagtynda, Hudaýyň rahmeti seçilýän wagtynda daňdan ýerden örýär dipdir. Emma etiň etýän işi daň atýança hawlak geçirýär, inni bereket ýagýan wagtynda da ýatyp galýar dipdir. Bereketten mahrum bolýar dipdir. Elingdäki guşy bilen giýjäň ýarna sellim güýmenik geçirýän namaz wagtlarda namazdan galýan bolsaň bereketten galýatsa. Ömrüňde bir bereket bolýar, jübüňde bir bereket bolýar, sen diniň de hem bir bereket bolýar musulman dogan. Bereket diýen işi ilimizdäki guşyla bizi wagtly
Lokman Hakim öz oğluna aýdypdyr musulman dogully. Ya bunayya awwid lisanaka Allahumma gfirli. Ey oğulcugum dipdir. Madam dilinde şunu öwrelede dur dipdir. Allahumma gfirli, Allahumma gfirli, Allahumma gfirli. Hemişe dilinde şu aýlanıp dursun dipdir. Hudaýyň bir wagtlary wa dipdir. Onu hiç kim bilmeýe. Hudaýyň bir wagtlary wa şo wagtda kök düşäkadany her bir adam her ýagdaýda doga etse, şo dogalar ret bolmaýa, kabul bolýar dipdir. Mudam dilinde bolsun, şo wagtda kök düşdi, sen günäleň magfiret boldy dipdir. Allahumma gfirlin aýtdaňyz dipdir. Ey musulman dogully, bernamamyzda goýaýlyň. Allahumma gfirli. Hudaýyň şo bir kabul etýän wagtlary we rahmetini açýan wagty we hiç doga şonda merdut bolmaýa dipdir. Bir adamlaň biri erti namazdan gelýärmişdik da. Namazdan gelýän wagtynda hyýabanyň kenarynda bir adam bagyşlaň mis halatda bu giýje näzire geçiriligi mälimde hyýabanyň kenarynda ýatan. Ohan belli bir mis halatdan täze açylyp barýar. Şo bir hafa suwa barıpdyr. Erti namazdan gelýän adam müň deňesine ýetenine bir doga atyp ýatydy. Hudaýa men günäm geç, Hudaýa menne gawa adamlardan bolan, Hudaýa maňa jennete Ferdews ber diýip ýanky adam doga atyp ýaty. On bir namazdan gelýän adam ey diýipdir, sen şu agzyň bilen şu dogany etmelim diýipdir. Sen näme diläpdiň Hudaýdan utanmaýanmy diýipdir. Omy ýatan adam aýdypdyr oňa bakakydany, Hudaýdan dileýän senden ki dilämek diýipdir. Hudaýdan dileýän senden ki dilämek diýipdir. Şol adam soňa ewliýalardan bolupdyr da. Şo dogasy Hudaýyň kabul etýän wagtyna düşüp dogas kabul bolan adamlardan. Gawa adamlardan bolup ewliýalardan bolupdyr musulman dogully. Oňa biz şu aýla, şu giýjeli, şu gülle behterin forsatdyr musulman dogully. Adam özüni tägyr berdirmeli. Adam özüni ozal gaw bolsaň da gawlyklaryny artdyrjak bolmaly musulman dogully. Hatta inni Ramazan ay. Ramazan ay ýyny bir hamrak ene ýalýa. Şuma bir oglan 11 aýlap hytmata giden bolsa, uzak ýere giden bolsa, gyşly geçýär, gyzgynly geçýär. Oňa 11 aýdan soňra menne şol oglan öwrülip enesine garşyn gelýän wagtynda enesi näme der? O gelen wagtynda balasyn balam geldiňmi diýip bagyryna gysar. Jan oglum sawuk boldymy saňa? Gyzgyn boldymy saňa? Aç galan wagtyň boldymy? Üşüýän wagtyň boldymy? Jan ogul saňa gynçylykla geçdimi diýakydany ene bagyryna gysar ogulny. Ey musulman dogully, mübarek Ramazan ay eýni bir hamrak, şefakatli, rahmetli ene ýerine bize. 11 aýlap bizde daş bolduk Ramazan aýdan. Şeytana allanlyk, Hudaýdan daş düşdik. Allah'ın rahmetinden sen gaçan bolsaň, bir giýje we içinde sen kadro menziletin bir ýyllykda 11 aýlykda ellen beren bolsaň, sen şol inna anzalnahu fi leylatil qadr. Qadr diýdiginiň bir manasy adam qadryň erzişini tapyp bilýär. Şol aýyň içinde. Eýni oglan asgalan bolsa, innam yaralanan bolsa, eneti bakşýaly, Ramazan aýda günäge düşen bendeler bakýar. Tova nesip etmäne sebep bolýar. Rahmeti bilen gujaklayan aý musulman dogully. Şunu boş geçirmeýliň. Şu mübarek Ramazan aýy ýöne guşyly bilen ýa başga bir zatly bilen boş geçirmeýliň. Giýjesiniň bereketi günnizden farkly, günniziniň bereketi giýjeden farkly. Lahza be lahza bereketin ýagýan wagty, dogalan kabul bolýan wagty, hatmlara, tarawihlara bir ay Hudaý tebarek we taala hemmemiz inşallah mübarek Ramazan aýy ýetişdirip Hudaýyň buýrugynyň içinde çyn bende bolakadan ýaşamak, rahmete gark bolmak hemmemize nesip etsin inşallah. Emma bir nokta. Mübarek Ramazan aýy gelýär musulman dogully. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar: "Men kana fi hajati ahihi kana Allahu fi hajatihi." İmam Buhariň rawayatyna haýsy bir bende, haýsy bir adam öz musulman doganynyň hajatiniň ýerine gelýän bolsa, bir ihtiýajaty bar, bir tawany bar, gerek niýazy bar. Şoň hajatlarynyň ýerine gelýän bolsa, Allah da şo benden öz hajatlaryny bitirmäni Hudaý Taala şonu boyun alýar diýipdir Rasulullah aleyhissalam.
Inişi mübarek Ramazan ayının içinde kol yuqola vardır. Zayıf hanavadalı vardır. Ya kän oğlalla ve imanlı oğlalla tavanı maliden bir emecik qiyinçılıkta yaşayalı arada tutmoqluk buları qiyin bolýar. İşe gitsele aradalar qiyin bolýar. Ey musulman dogolla, her bir adamın tavanında bolsa mahtum bolýan näme diýär? Mahtum bol dogry söze ten bergin. Sogap mından ötmez, tapsaň nan bergin. Şu bir neferiň çöregin berseň şondan aňyrda olakon sogap ýok diýipdir mahtum bolýan. Tawanyňyzda ba bolýan ey musulman dogolla. İhtiýagy ba dogollarymyzy gollaýlyň. Oham şonu arada dir edip aradan evvelki una koymaylyň musulman dogolla. Ya evde inşallah gurbanlyk boljak. Gurbanlyk günüň özüne koymaň şonu. 10 gün, 15 gün, 20 gün degme fikirler azat bolsun, gaýgydan çyksyn. Näme kimçilikler ba bolsa, fikrin dergir et duran bolsa, sen şol musulmanyň hajatyn bitirseň, Allah deseň öz kän hajatlaryň aşşak Rasulullah aleyhisselamyň aýdanşy. Bir evliyalan biri bir ova vardır musulman dogolla. Mani ovan adamlar iyem daşın döwrüň alakadan aýdypdyrlar. Bize bir hayır doga et. Ziraatlamız guryp barýa. Näçe wagt berşil ova ýagyn ýaganak. Onuň özi aýtdyr, "Nä doga da etmediňizmi özüňiz? Doga kimin goýamyzak?" diýipdirler. "Doga kän etdik. Emma ýagyn merenak Allah bize ýagyn ýaganak. Senne bir doga et" diýipdir. Hudaý Erhamur Rahimin bolan Allah, bir rahimli, bir lütufly Allah. Bir näme diýip siz şeýle dogalar etseňiz kabul etmeýe bir zat badyr owada diýipdir. Men bir owa aýlanaýyn diýe, bir näçe metr ýörüýe gitýe, 5-6 ýaşyndaky 2 däne gyýjagy görüpdir. Ayak ýalaňaç aňyrdan ýörtüp çyk gelýärler. Bulan ayaklarynda kewuş ýok. Bular saklaýa jany han aýaňyzdaky kewuşyňyz diýe. Olay diýipdir. Geýmäne kewüşimiz ýok, ayak ýalaňaç diýe. Oham bir ewliýa adam aýtdyr, siz näme doga etýäňiz Hudaýdan diýipdir. O jagada 2 däne gidijek yetim gyzmyşdyklar. O jagada aýtdylar, Hudaýa hiç wagtda ýagyn ýagmasyn diýip biz doga etýäs. Näme diýip doga etýäňiz diýipdir. Onda ýagyn ýagsa, aýagymyza geýmäne kewüşimiz ýok, aýagymyz palçyk bolýar, oglançyklar bilen oýnamana daşaryk çykyp başarmaýas diýipdir. Hom bir yanka evliya adam bunu görýär, ewrak gitýär bir gafyny kakýar, bir ýaşul zenana çykýar. Hom muň öýi defesi deşik bolmaly. Muňa aýtýar, sen näme doga etýäň ey ene? O zenana aýtdyr, men hemişe dogam Hudaýa ýagyn ýagmasyn diýip doga etýän diýipdir. O sen näme diýip doga etýäň? Onda jaýymyň defesini öze diýipdir. Ýagyn ýagsa, ýatma dursun, oturmana jaý tapylana qyyn bolýar diýipdir. Oham ýagyn ýagandan ýagmasyn diýip doga etýäs diýipdir. Oham ýanky ewliýa adam aýdypdyr, gördüňizmi diýipdir jemaata wak. Allah'ın ýanyna bi perde kabul bolýan doga mezlumuň dogasy diýipdir. Siziň dogaňyzdan öňçe bilen dogasy diýipdir Allah diýipdir. Öňçe siz bilen hajatlaryny bitirin te Allah size rahmetini ýagdyrsyn diýipdir. Ey musulman dogolla, mübarek Ramazan aý kän hajatly, kän gynçylykda ýaşaýan bendeler bardyr. İnşallah olara da şeýtirip bize kömegimizi ýetirsek, özü aradadan öňçe bolsun. Bir keftet dagal öňçe bolsun, gaýgydan çykdyrlar. Gönenip olada mübarek Ramazan aý gaýgysyz bolup Hudaýa bende bolmak olara da hemmemize inşallah bilelikde nesip etsin musulman dogolla. Biz jelesede almal dersimiz Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radıyallahu anh'ın 2 däne dogany, biri 16 ýaşynda Hudaý peýgamberin ýoluny begellep şahadat derejäge ýetdi. İkilenji dogany Utbet ibn Abi Waqqas Rasulullah aleyhisselam'ın İslam'ın ulukon düşmanları bolup Uhud jeňinde Rasulullah aleyhisselam'ın mübarek diýişlerini dewen Hazreti Sa'd'ın dogan o ýoly begelledi. Hudaý tebarek we taala hemmemizi ol ýanky garynçygazyk aýtýaly Hudaýyň dostlaryny ýakýallerden, Hudaýyň dostlarynyň oduny söndürýärlerden bolup şolaň sefine geçeýinidi. Allah hemmemizi gawlaň arasynda ýaşap, gawlaň arasynda bolup, gawlyk bilen iman bilen dünýeden geçip, kıyamatda da gawlaň arasynda turmak Allah hemmemize nesip etsin inşallah. İmam Ahmed ibn Hanbal'ın yine de dogasy
Hudaýa iman meren gullondan imanı alma dipdir. Allah hemmemiz belki ümmeti İslami iman nesibeden bendelerinden imanı almasın. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aytıptır İmam İbn Majah rivayetinde, haýsy bir adam 3 gezek cenneti dilese, Hudaýa maňa cenneti ver, Hudaýa maňa cenneti ver, Hudaýa maňa cenneti ver diýse, cennet de şol adama Hudaýa wakyp aýtsa, Hudaýa şol adamy cennete sal. Haýsy bir adamda 3 gezek Hudaýa meni otdan sakla diýip 3 gezek aýtsa, o da aýtsa, Hudaýa şo benden maňa getirme, haram et diýjek. Allah Hudaý bizi hemmemizi içerlemiz bilen bile belki ümmeti İslamiga hemmemize cennet bersin inşallah. Allah hemmemize cennet bersin inşallah. Allah hemmemize cennet bersin inşallah. Allah hemmemiz oattan saklasın. Allah hemme ümmeti İslam'ı oattan saklasın. Allah hemmemiz içerlemiz bilen bile ümmeti İslam'ı oattan saklasın. Mübarek Ramazan aylı hemmemize bereketli olup, hemmemize Hudaýa çyn bende olmak hemmemize nesip etsin inşallah. Hudaý tebarek we taala aýdan eşdellerden kabul edip, hem meňiziň hem dininiz hem dünýäňiz bereketli mübarek bolsun inşallah. Her jelesede Hudaý tebarek we taala mübarek bir adyny 100 gaýtar sany etdik. Bir jelesede bir elhem 3 kulhulla okyp, ewunden ýyzynden 5 tane salawat bilen 100 gaýtar ya salam ya Allah, ya salam ya Allah sana beriň jemaatlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.